Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Jewdet Ýylmaz türkmen tebigy gazyny dünýä bazaryna çykarmakda hyzmatdaşlyga taýýardyrys. Amerikaly kompaniýalar Türkmenistanda 3,3 milliardlyk taslamalary durmuşa geçirýär. Türkmenistan awiakompaniýasy Bangkoga uçar. Teýlor Swit ýylyň adamy saýlanyldy ýaly habarlary size ýetireris. Mähriban tomaşaçylarymyz, geliň indi bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalyň. Jewdet Ýylmaz türkmen tebigy gazyny dünýä bazaryna çykarmakda hyzmatdaşlyga taýýardyrys. Türkiýäniň wise-prezidenti Jewdet Ýylmaz Türkmenistanyň tebigy gazyny we elektrik energiýasyny dünýä bazaryna çykarmak üçin täze we iri taslamalary bilelikde işläp düzmäge we durmuşa geçirmäge taýýardyklaryny mälim etdi. Bu barada Jewdet Ýylmaz Türkmen-türk işewürler maslahatynda habar berdi. Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasynda Türkmen-türk işewürler maslahady geçirildi. Işewürler maslahatynda çykyş eden Jewdet Ýylmaz türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow mart aýynda we Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň oktýabr aýynda amala aşyran saparynyň türkmen-türk dost-doganlygyň nobatdaky subutnamasyna öwrülendigini belledi. Aşgabatdaky saparynyň çäklerinde energetika ulgamyndaky hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşandyklaryny mälim eden Jewdet Ýylmaz tebigy gaz gorlary boýunça Dünýäde dördünji orunda durýan Türkmenistanyň Aziýa bilen Ýewropanyň arasynda köpri bolup durýan Türkiýäniň üsti bilen tebigy gazyny dünýä bazaryna çykarmak babatda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny aýtdy. Jewdet Ýylmaz Türkiýede Aşgabatda ara alnyp maslahatlaşylan bu ugurlary Energetika ministrliginde we beýleki degişli edaralarda pikir alyşjakdyklaryny belledi. Türkiýäniň wise-prezidenti ulag we logistika ulgamynda hem hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňeltmek üçin mümkinçilikleriň bardygyny belläp, sebit hyzmatdaşlygy babatda Türkmenistanyň, Türkiýäniň we Azerbaýjanyň arasyndaky üçtaraplaýyn hyzmatdaşlygyň ähmiýetini belledi. Amerikaly kompaniýalar Türkmenistanda 3,103 milliardlyk taslamalary durmuşa geçirýär. Amerikanyň Birleşen Ştadynyň kompaniýalarynyň Türkmenistandaky maýa goýumlary 3,103 milliard dollara barabar boldy. Bu barada Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Batyr Atdaýew Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işewürler forumynda belläp geçdi. Tass habarlar gullugynyň habar bermegine görä, häzirki wagtda Türkmenistan amerikaly kompaniýalaryň gatnaşmagynda umumy bahasy 3,103 milliard dollara barabar bolan 180 taslama hasaba alyndy. Olaryň arasynda Boeing, General Electric, John Deere we beýleki bar diýip, wise-premýer belledi. Wise-premýer iki ýurduň arasyndaky söwda dolanyşygyň yzygiderli ýokarlanýandygyny belledi. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştadyna nebitgaz we himiýa senagaty toplumlaryna degişli harytlar eksport edilýär. Türkmenistan öz gezeginde enjamlar, metal önümleri, ulag serişdelerini we olaryň ätiýaçlyk şaýlaryny satyn alýar. Türkmenistan awiakompaniýasy Bangkoga uçar. Türkmenistan awiakompaniýasynyň Russiýadaky wekilhanasynyň saýtynda habar berlişine görä, Kazan-Bangkok ugry boýunça uçar gatnawlaryň Aşgabadyň üsti bilen amala aşyryp başlajakdygy habar berildi. Kazan şäherine anna we şenbe günleri, Bangkokdan bolsa şenbe we ýekşenbe günleri gatnawlar ýerine ýetiriler. Gatnawlaryň 22-nji dekabrda başlamagy göz öňünde tutulýar. Bilediň bahasy şulary özünde jemleýär, gonup geçmek, 25 kilogram el goşlar, gatnawyň ähli nokatlaryna talabalaýyk gyzgyn iýmit. Awiabiletler Türkmenistan awiakompaniýasynyň Russiýadaky wekilhanasynyň Turkmenistan Airlines toçka ru saýtynda ýa-da aşakda görkezilen elektron poçta salgysyndan hat ibermek arkaly almak bolar. Teýlor Swit ýylyň adamsy saýlanyldy. Dünýä belli Time žurnaly tarapyndan ýylyň adamy saýlanyldy. Ol meşhur aýdymçy Teýlor Swit boldy. Bu örän buýsandyryjy we bagtly duýgudyr diýip, Swit Time žurnalynda beren beýanatynda belläp geçdi. Üstümizdäki 2023-nji ýylda Ýylyň adamy baýragyna dokuz dalaşgär görkezildi. Olaryň arasynda Russiýanyň Prezidenti Wladimir Putin, Beýik Britaniýanyň Patyşasy Karl üç, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy Si Szinpin we Golliwudyň birnäçe aktýorlary bar. Time žurnaly 1927-nji ýyldan bäri ýylyň adamyny saýlaýar. 2022-nji ýylda bu derejä Ukrainanyň Prezidenti, 2021-nji ýylda bolsa, Ilon Mask mynasyp boldy. 1927-nji ýylda ilkinji bolup bu baýraga amerikaly uçarman Çarlz Lindberg mynasyp bolupdy. 70 gezek bu baýraga syýasy hem-de jemgyýetçilik işgärleri eýe boldy. Olaryň arasynda Mahatma Gandi, Uinstin Çerçill, Ýelizaweta II. Şarl de Goll, Martin Lýuter King, Genri Kissinjer, Dan Sýaopin, Leh Walensa, Rim papalary Lowan Pawel II we Fransisik we Angela Merkel bar. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Şeýle hem saýtymyzdan Türkiýäniň wise-prezidenti Arkadag şäherine baryp gördi. Ahalteke atçylyk sungaty ÝUNESKO-nyň sanawynda. Tmcell-den täze hyzmat 71 kody girizildi. Time žurnaly Messi ýylyň türgeni ýaly başga-da köp sanly habarlary Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň atavatanturkmenistan nokat kom saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş sag boluň!